Gözläp köňül berme biwepalarga. Bak kim wepa görmüş biwepalardan. Goýma özüň ýersiz bet jepalarga. Kim bähre tapypdyr bu jepalardan. Aşkyň owadatyny diňle daşyndan. Jan jebirinden korksaň, barma başyndan. Ferişden kim bolsa aşkyň işinden bar habar al gören mübtelalardan. Sözüm nesihatdir. Bir kulak salyň. Bennesi men söze haridar guluň. Kar koynaşly hatyn ýaşydyr bilin, şereňiz köp tilli ket hudalardan. Şerawan tehuran kimge can mardyr. Köňül gözü kimin nur enwardyr. Dünýä yedi başly ýalmawuz mardyr. Gaçganlar gutulmaz bu belalardan. Yatma magtum oly aşiretiň söýüp, munça yatajak den kepeniň geyip, hajatyn taparmy, hojatyn goýup, dilegeden kimse kul gedalardan.